Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Britaniýanyň premier ministri David Cameron'un konservativ hökümeti Britaniýa ýene 5 ýyllap ýol başçylyk etmeň ugrunda hereket edýär. BBC-nin geçiren pikir sorulşygyna laýyklykda konserwatorlaryň 650 orunluk parlamentiň aşağı köýünde orunlaryň aglaby köpüsine eýlemegi gaty ihtimal. Gelin bu barada kärdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. Britaniýada 7-nji maýda geçirilen saýlawlarda premier minister David Cameron'un konservativ partiýasy parlamentde ýerleriň aglawasyny eýledi. Setleriň tas ählisi diýen ýaly sanalan soň Cameron'un partiýasy parlamentde 333 çemesi ýeri alana meňdeýär. Cameron bu ýeňişi öz syýasy karýerasyndaky iň süýji ýeňiş diýip atlanyrdy. Ol 8-nji maýda Britaniýanyň şah aýaly Ýelizaweta bilen hem duşuşdy. Hökümeti düzmek üçin Britaniýada formal taýdan monarh bilen duşmaklyk talap edilýär. Konservativlerin esasy bäsdeşi hesaplanýan Dehmet partiýasy parlamentde 25 çemesi ýeri ýitirdi. Bu partiýanyň başlygy Ed Miliband öz wezipesinden çekildi. Cameron'un ýeňişi Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düdüminde galjakdygy ýa-da galmajakdygy barada 2 ýylyň içinde referendum geçiriljakdygyny aňladýar. Ol bu barada öz saýlaw kampaniýasynyň dowamynda wada beripdi. BBC korporasiýasynyň geçiren pikir sorulşyklarynda opozisiýon Dehmet partiýasynyň parlamentde diňe 239 orun gazanmak bilen lapkeç boljakdygy çaklanýady. Eger pikir sorulşygyň netijeleri hakykata öwrülse, onda munyň konservativler üçin ören arasynda ýeňişdigi we Dehmet partiýasy üçin ören ýaramaz giýjedi metemälim görnüp dur diýip Londonyň häkimi Boris Johnson saýlawlaryň netijeleri mälim edilmezinden öň belledi. Ol parlamentde orun almak üçin konservativleriň hatarına saýlawlara gatnaşdy. Bu saýlawlaryň netijeleri liberal demokratlary hem uly urgu boldy we olaryň parlamentdäki orunlary pete gaçyp 56-dan 10-a geldi. Britaniýada Dehmet partiýasynyň we liberallaryň parlamentdäki orunlarynyň pete gaçmagy kiçi partiýalaryň häkimiýete gelmegine täsir ýetirdi. Aýratynda Şotlandiýanyň Milletçi partiýasynyň parlamentdäki ýeriniň 2-den 58-de ýetmegine sebäp boldy. Bu özgörçlükleriň çäginde Şotlandiýanyň ýaşlaryň arasynda meşhur bolan Separatist partiýasyndan 20 ýaşly student hem parlamentde girmek başardy. Michael Black 1667-nji ýyldan bäri Britaniýada saýlanan iň ýaş kanun çykarjydyr. Şol bir wagtyň özünde Britan saýlawlarynda milletçileriň uly üstünlük gazanmagy Şotlandiýanyň öz garaşdyrlygy ugrunda täze referendumy geçirmek üçin mümkinçilikleri artdyrdy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. İkinci Jahan uruşunyň tamamlanmagynyň 70-nji ýyl dönüminiň öňü tirasynda Aşgabatyň dürli böleklerinde orsiýetde meşhur Georgi lentaları köp gözeýilýär. Gara mämiş renkli bu lentalar şu günler Aşgabatyň mekdeplerinde we edara jaýlarynda hem duş gelýär. Bu ýagdaý barada jekmejek maglumatlary Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbandan dinläli. 9-njy maý ýeňiş bayramy golalaşdyryşy paýtagtda gara we mämişi şylykly Georgi lentalaryna duş gelse bolýar. Ýeňiş günniň öňü tirasynda Georgi lentalarynyň paýtagtda peýda bolmagy o diýen tärik bolmasa da şu ýyl olar geçen ýyldaklara garaganda has köp gözeýilýär. Öten ýyllar bu lentany agla we etnik ruslar daknan bolsalar, häzir türkmenleriň döşlerini hem bu lentalary görmek bolýar. Bu lentalar awtowollarda, hatda käbir awtowuslarda hem görse bolýar. Köşeden geçip barýan adamlar arasında çep döşlerinin Georgi lentasyny asyp ýörenler hem bar. Döwlet idara käýhanalaryň käýerlerinde hem Georgi lentalaryna duş gelse bolýar. Paýtagtdaky daşary ykdysady we Arabatnaşyk bankyny müşterilerine hyzmat edýän pençeleriň ählisinde Georgi lentalary asylypdyr. Käýür orta mekdepleriň okuwçylaryna we mugallimlerine hem bu lentany görmek bolýar. Laýtyda ors dilli bölüm bolan mekdeplerde munyň ýaly köp duşýar. Mysal üçin paýtagtyň 55-nji 48-nji mekteplerinde şeýle ýagdaý göze dürtülýär. Bu okuwçylara lentalary enatalary alyp beripdirler. Mektebe okuwçylaryň Georgi lental gelmeklerine mektep ýolbaşçylary hiç şeýler ýagsa bildirmeýärler. Mugallimlaryň käýerlerini aýtmaklaryna görä bu lentalary gadagan edýän ýa-da ruhsat berýän görkezme ýok. Şol bir wagtda gurrunly diýen Georgi lentalary paýtagtda Russiýanyň ilçihanasy tarapyndan paýlanýar. İlçihana aýdyşyna görä bu aksiýa boýunça her bir adama bir lenta mowt berilýär. Bu lentalar diňe Rus ilçihanasyny alyp bolýandygyny, başga ýerden olar tap bolmaýandygyny hem ilçihananyň resmileri mälim edýärler. Russiýanyň ilçihanasyny hem Georgi lentalarynyň çalyp oturýandygy aýdylýar. Şol ýeri bilen Russiýanyň ilçihanasynyň öňünde olmaýan 20 adam Georgi lentasyny almagy nowaty durdular. Georgi lentasynyň haçan getiriljakdygyny näbereden ilçihananyň işgäri habar berenden soň adamlar ol ýerden gitdiler.
Georgi lentası 1769-njy ýylyň 26-njy noýabrynda Yekaterina iki tarapyndan döredilýär. Rus-Türk urşuma haldyrdylan bu lenta Georgi Pobedonosiň adı daxilýär. Soňky döwür Russiýada bolsa bu lentalar 1941-45-njy ýylda urşu bilen baglanyşdyrylýardy. Şol bir wagtda Ukrainada ýaraly kriz sebäpli häzir bu lentalar dünýäniň köp ýurtlaryna Rus harby agresiýasy, ors şovinizmi we separatizm hemde uruş hereketleri bilen baglanyşdyrylýar. Bellap geçtek Türkmenistanyny beýik ýeňişi alamatlandyran resmi ulanýan lenta hem bar. Bu lenta odýan giň gaýran däl. Onu kär köpçüliklerin şäherler geçirilen ýerlerde ýa-da telewizionyda görmek bolýar. Bu lenta Georgi lentasynyň garaşydygyň ýerine ýaşyl çyzygyň çekilmegi bilen tapawutlanýar. Hormatly radio dinleyijiler, Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň Aşgabatda Georgi lentalarynyň peýda bolmagy baradaky bu maglumaty bilen bilelikde taýýarlanan fotosergiyini hem görüp bilersiňiz. Bu maglumatlar size Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtynda şeýle sosial ulgamlaryndaky Facebook we Wkontakte sahypalarynda el ýeterlidir. 18-nji asyrdan bäri özgörüş tapgyrlarynyň ençemetinden geçip 2005-nji ýylda Ortaýa ilk 2-nji jahan uruşynda natsistik Germaniýany ýeňmeň simwoly hökmünde ornaşan Georgi lentasyna şuun gün ençeme ýurt Ortaýatyň agresiýasynyň we imperialistik siýasatynyň alamaty hökmünde garaýar. Ýeňiş gününiň öňü tirasynda Ozalky Sowet respublikalarynyň köpüsinde Georgi lentalaryna alternatiwa gözlenýär. Hususan da Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko golayda döwlet ideologlaryna Georgi lentalarynyň deregine yerli nişanyň oýlanyp tapylmagyny tapşyrdy. Netijede täze nişan hökmünde Belarus baýdagyny ýada salýan gyzyl ýaşyl renkli hem nagyşly bir lenta oýlanyp tapyldy. Şu günler Georgi lentalarynyň Türkmenistanda ýyllar arasynda köpelmegine näme sebäp bolýar we türkmen häkimetleriniň muňa göz ýummagyna näme sebäp bolýar? Türkmenistanly ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligiň däli söhbetdeşligi kardeşim Ýowşan Anurwan geçirdi. Amanrat soňky döwürde Aşgabatda Georgi lentasyny döşüne dakýan adamlaryň köpelenini geçdilýär. Siziňçe bu ýagdaý näme aňlady? Birinciden Türkmenistan'ın soňky ýyllarda geçen uruşun uruş veteranlaryna goýulan hormatlylygy gelgellikse azalýar. Häzir Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň da agramly bölegi ýa şol uruş veteranlarynyň ogulgyzy ýa-da aktyk çoğuluklary. Ine şular özleriniň atalarynyň, babalarynyň bitiren hyzmatlarynyň üstüne çekilýän atanaga protest hökmünde de muny köp takynýarlar. Galy berse ýene bir sebäp häzir ma'lum bolýaly Ortaýa Federasiýasynyň dünýä derejesindäki awry gitdikçe peselýär Ukraina wakalary Kremň zorluk bilen Ortaýa Federasiýasyna birikdirilmek diýilen zatlar bilen baglykda. Şonuň üçin Ortaýa Federasiýasy geçen uruşyň ikinji jahan uruşynyň taryhy ýöýlýär, gatkan gurrun edýär hemde şol uruşda Ortaýadyň taryhy rolunu tasdik etmek üçin özüniň sesi etdiýän ýerde Aýtady öňki Sowet respublikalaryna Georgi lentasyny ýaýratmakda da geçen uruşy propaganda ýerlemekde de ulu işler alyp barýar. Ýene de bir sebäbi, ýene soňky sebäbim ýyl urna dakynýarlar bir topar ýaşlaryň nämedigine aňyryp çäkberdi de düşünýän maran oklarda garap ýyl dakynýar, menem dakynýan şeýleleýin dakynýan amma Amanrat, regionyň käbir ýurtlaryny şo Ortaýa tarapyndan ýaýradylýar diýilýän Georgi lentalarynyň gadagan edilenligi ýa çäklendirilendigi barada hem habarlar çykýar. Eýsem resmi Aşgabatyň bu lentalar wagtda çydamllyk görkezmeginiň sebebi näme bolup biler? Diğerlerin devlet siyasetine yetiren ullukun ziyanı yok şu lentanyň daklyllygy bilen. Şonuň üçin olar bir göz yumýarlar, wagtlaryň hadisedigini bilýärler, uzagy 5 güniň 10 güniň dowam edip ýene de öz-özünden ýatyp galýarlygyny bilýärler. Görmezlige, bilmezlige salýarlar. Amanrat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp berin gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun, ýeňiş bayramyňyz gutly bolsun. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň Türkmenistanly ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Georgi lentalary barada siz nähili pikirde? Azatlyk radiosynyň sosial ulgamyndaky sahypalaryna gelen tetwirlere teretsek, okuyjymyz Durdemeredow garşylygym ýok, näme dakanda näme. Bu bir sygylyk daşar ýurt habarlaryny okuyan welin 9-njy maý harabalygy ördüler. Giden adam öldü, bu şol uruşda Belarusda her ikinji maşgala öz hosarlaryny ýetirdi.
Bizdenem giden adamlar öldü, ol yeňişi gazanjak bolup adamlarda hiç tiýlik galmady ol yeňişe. Her kim öz gerek yerine ulanýar diýip öz tesbirinde ýazýar. 70 ýyl mundan öň tamamlanan 2-nji jahan uruşy barada taryhy edebi eserlerde ençeme maglumat bar. Emma şol döwrüň gözli şaýatlarynyň hem ençemesi şu gün aramyzda ýaşaýar. Şu ýyl Türkmenistanda Ýeňiş bayramy bilen bagly resmi çäreler göz öňünde tutulmaýar. Uruş veteranlaryna şu ýyl pul sowgadynyň beriljegi barada hem resmi habar berilmedi. Şu günler ýurtda uruş veteranlaryny hormatlamak boýunça olary mekteplerde çykyş etdirmek, gül gowşurmak we öýlerine käbir azyk önümlerini eltmek ýaly çärelerin görülýänligi Türkmenistandan habar berilýär. Ahal vilayatynyň 80 ýaşly ýaşaýjysy 2-nji jahan uruşyna gatnaşan kakasy we uruş ýyllaryndaky öz durmuşy barada ýatlaýar. Ol öz ýatlamalaryny Azatlyk radiosu bilen paýlaşdy. Habarçymy Sultan Açylowanyň tejen daýy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Uruş ýyllary barada ýadyňyzda galan datlardan gürrüň berseňiz, kakaňyz uruşa gatnaşypmydy? Kakam diýen tejen ora gitdi. Onuň kalgoda ora bolup berdi. O wada bir gaý gelip gitdi diýeli. Onu soňol neme pulundan aldylar. 42-nji ýylda. 3 aýym tutady patkotok edip saradyň ýerdeler barmam so aýt kakam aýtsa Moskowada 1-nji söwüşde uruşan. Uruşna filmi ýatly. Yollusuna nemeden degýäwok maňlaýyndan ok berýän. Olam soňýandan aýagyp bitdim diýe aýagym. Onuň soň burundan şeýle atgalyk geçipdir olam. Sotadynyň sanatçyn skura togulun kala gitdim diýe. Onu ay bir eperli wagt ýatmam diýe aýagymdan maňa tutur bunundan maňa ýatyp diýe. Onuň bir itkelli diýe. Ay bir saat kalı olya. Gelip yanında ayağımdan iskatı, ağzımdan iskatı. Onun geldi de yatıyor de yanında. Terestem üstüne berrent, onun çağtadık. Onu alıp süyüzdüm so, ektiyen istlerdir de deyip, onun üstüne minnim diye çağtı. Onu minimum, yankın bir yattım diye de ayağımda yüzüne edip. Onu süyüstü diye de alamsan, onu süyüstü diye. Onu yan skurdan çıkaracak olya güýje tanakda da ýa. Onu men heme elim bilen hem öňsem bilen şeýdip taşyna çykdy, onu pes bilen hem alyp gaýtdy diýe. Peslik bilen ýerde. Garda boldy oňkar. Onu bir bardyk otadanam ýöne beýle kan kabilen, atly kan kabilen. Akta o tagan palata akıttı. Ondan sonra palatadan bir gün geçensem hospitale akıttı zayi deydi. İyirine. Onun şol yaralı bolup hospitaldan onun öýe goýberler mi soň ýene söwüşämi? Ol ýene bolup komissiýa bolýar, onun aýagyna damardy diýen desem, onu goýýarlar. Öýe uratýarlar. Ýok, goýy urdanak, garaul goýýar. Ursa girmen ýanky yaralı taklanýanda men çata goýýarlar. Sen gaydinsa. Näçin ýylda urulyp geldi? 46-da. Okuýamydyňyz, mektepleri işlämidi? Okuaptayda bir neme girdik ol. Kelezarda oğudu. 1-nji klas otayda da bir kısa okuduk. Onunla yattı, oku yattı. Ne için? Adam yok okutmağa, işaret yok. Ayarlarım giyeceğini işaret yapıyor. Gaz. Bu şkol yapıldı, okuap bilmedik. Aslı ýadyňyza düşýärmi? Aslı korluk bolany, näli kynçylyk çekenňiz ýadyňyza düşýärmi? Owa, ýejeme ol neme ursun ýylyna galan çağalar diýip öýün kamada kömek dikkelen gidenle gelýäka ýolly ýagşap o ýaplarym uly. Ondan sonra çykyp bilmän buýuweler. We asor olna diýsari, zatýawa no goňşemy traktörün çöreğini naharını misirýän, no çöreğini misir sonra olýady, onda biz nemede bolduk. Kalho tarafını sotaýdy, go ýene seretmäge kömek gowur diýip soňa ýerdiler. O meýdanyna. Näme bilen naharlaýardylar sizi? Günertan ýarma, aksamy çörek galdyr, çörek goýýardy, ölmedi bolýatda. Sogurun ya kamara kata, yonga varını. Son sağını o da çirkedip, onu keyip kaynatıp seydimi sonra mıydık? Neme vardı, kurs gördük, kursun gidinenden yeri kıran vardık. Ne songalı katirler köp oldu. So olmadın yani, yaşlım görmedin ne, bizim öğrendi.
Türkmenistandaky habarçymy Sultan Açylowanyň pensioner Tejan daýy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazagynda Gunduz welaýatynda durnuksuzlyk saklanýar. Owgan resmiýetleri welaýatyň agla we bölügine gozgalyňçy töweşüjileriň gözäwçilik edýänligini tasdiklaýarlar. Bu ýerde hökümet güýçleriniň we gozgalyňçylaryň arasynda dowam eden soňky ýaragly çakmyşyklarda onlarça gozgalyňçynyň öldürilenligi habar berildi. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň maglumatyny dinläli. Demirgazyk Gündogor Awganystanyň Gunduz welaýatynda dartgyllyk dowam edýär. Bu welaýatyň köp territoriýasyny jeňçileriň kontrollyk edýändigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň Gunduz welaýatynyň agdalary aýdýar. Gunduz welaýatynda Awgan güýçlerine garşy söwüşýän jeňçileriň arasynda daşary ýurtlaryň sanynyň hem köpdigini yerli resmiýetler ma'lum edýär. Gunduz welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdulsabur Nasratynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Aman Saýp adly etrabynda we Gunduz şäheriniň golaýynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk bolupdyr. Uruşda 35 jeňçi öldürilipdir. 30-dan gurrak söwüşçi yaralanypdyr. Ölen we yaralananlaryň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçiler hem bar. 25 oba jeňçilerden arasalandy. Teröristlere garşy göreşde halkam biz bilen hyzmatdaşlyk edýär. Gördepe adly sebitde we Aman Saýp adly etrapda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär dep general aýtdy. عملیات فعلا در گورتپه داریم، در امام سک داریم که نیروها هم خط مدافع دارن و هم تعرض دارن. در نقاط Gunduzda mundan 2 hepde töwerek öň jeňçiler öz hüjumuna başlady. Bu welaýatyň oba ýerleriniň köpsini Taliban basyp aldy. Ýöne Awgan güýçlerine Gunduzdan jeňçileri gowy çykarmak başartman gelýär. Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny Awgan milli bütewi hökümetiniň baş wezipesini ýerine ýetirji Abdullah hem boýun aldy. Gunduzda ýagdaýy kadalaşdyrmak boýunça Awganystanyň içeri işler ministrligine we Goranmak ministrligine tapşyryk berilendigini doktor Abdullah belläp geçdi. ولایت قندوز توزیع امنیتی است که در این رابطه وزارت دفاع و داخله گزارش داشتند. Awganystanyň Milli Mejlisiniň agdalary bolsa, Demirgazyk Awganystanda ýagdaýyň dartgyllaşmagyna Awgan liderleriniň jogapkardygyny aýdýar. Milli Mejlisiň Gunduz welaýatynyň agdasy deputat Fatyma Aziz Gunduzda howpsuzlygy üpçün etmek üçin milli bütewi hökümetiniň ýol başçylarynyň alada etmeýändigini aýtdy. مسئول قندوز رهبران حکومت وحدت ملی جوانا و شهادت میرسه و اینا بی‌تفاوت. Şonuň üçin jeňçilere garşy göreş boýunça öňki meýdan komandirleri eline ýara galypdyr. Gunduz welaýatynda düşmana garşy göreşde yerli halkyň Awgan güýçlerini himayet edýändigini Awganystanyň Milli Howpsuzlyk gulugynyň sözçüsi Hasep Siddiqi aýtdy. Yerli halkyň eline ýara galyp jeňçilere garşy göreşe başlandygyny Siddiqi belläp geçdi. مردم قندوز با کنار نیروهای امنیتی خود ایستاده هستند و در مقابل دشمنان قلعه‌زال از دشترچی Gunduz welaýatynyň 6 etrabyndan 4 etrabynda we Gunduz şäherinde türkmenler goýçun bolup ýaşaýar. Jeňçilere garşy ençeme türkmen komandirleri göreş alyp barýar. Qalaýdal etrabynda Talibana garşy göreş alyp barýan türkmen ýaraglarynyň komandiri Nevi Komandan bu etrapda hem jeňçiler bilen onuň ýaraglarynyň arasynda çatışyň bolandygyny aýtdy. Ençeme daşary ýurtly jeňçiniň hem uruşda öldürilendigini ol gurrun berdi. Qalaýdalda uruşlar boldy. Uruşun içinde taşuneçelik menin bir postam masra edipdi düşman. Şol masrada 3 oglan şehit boldy, 13 zahmi boldy. Düşmandan 70'den aşarak ölüp zahmi boldy. Şonun içinde 12 neferim
haricisi var. Menin elim taliplerin üstüne üstünlük. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Gadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Vey diýsen vey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwunlaryň barýan ýerleriň işini var çeýreden hatda. Her getdanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler soradım. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň ummatlaryň sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Bizim Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Gepliyer Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmek isteseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna täýat edin. Facebook we Kontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryny hem ünsden düşürmäň, pikir paýlaşmagy hem ýatdan çykarmaň. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isteseňiz, biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7 926 236 0455. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.